Qurban bayramynyň ilkinji gününiň teker şapagy, dagy tekleriniň takavatly tebigatyna öz bolşly gözellik çaýdy. Munyň özi bereketli paslaň her bir pursatynyň jana ýakymly howasy we sungut eserlerine çalymdaş gözelligi bilen hayran galyrýanlygynyň nobatdaky beýanydyr. Tekeriň jana ýakymly pursatlaryny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Hacı Arkadagymyz Gypçakdaky Türkmenmaşyň ruhy mescidine geldi. Ýötüşleriň bilentliklerine tarap, bide wady bilen adamly gadam rýan ýurdumyzyň çar günjigi Qurban bayram münasibetli gurulýan dawralara beslendi. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bide watly at muradyň mekany ýylynyň şanly senesiniň taryhy ähmeti bolan pursatlary ýer seker bilen Allah'ın uyu hasaplanlayan nurani mescitlerde bayram namazyny okamak desturundan başlandy. Hacı Arkadagymyz mukaddes Qurban bayramynyň başlanmagy bilen gutlap we şundan başlap 3 güniň dowamly ediljek doga dilekleriň, beriljek sadakalaryň büyük bir barın dergäkinde kabul bolmagyny dilek edip mescide girdi. Sebitde iň uly mescitleriň biri hasaplanýan Türkmenmaşyň ruhy mescidinde agdy birlikde bayram namazy kıldy. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله. اللهم أنت السلام منك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Bayram namazı okulandan sonra yurdumuzun parakat, asmanımızın asudu, yıllarımızın arsıl bereketli, okulan ayet tevhirlerin, birleyen sadakaların kabul olmağı dile edildi. Ey Allah'ım, göz açın mün yıllıklardan alıp qaydayan asıllı milli dəyət desturlarımıza, hem de milliliğimizin ayrılmaz bir bölüğü olan İslam dinimize ayretin ul hormat koyan, hem de sahavatlı işler amala asırıp, il günümüzün alkışını alayan Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın kahramanı, hormatlı Hazar Kadağımızın, peder yol münasip derecede devam ettiriyen hormatlı prezidentimiz, arka dağıl kahraman Hazret Erdarımızın canları sağ, başlar dik, mertebeler belent olup, il yurt behvitli, dövlet ehmiyetli alıp barayan işlerini hemişe rivaz eyle. Ey Allah'ım, berkarar devletin täze ýamynyň galkynşy döwrüniň, garysız baky tarap Türkmenistan, bedewatly at muradyn mekany ýylynyň bu mübarek bayram gününde gahrman Hazar Kadağımyzyň, aksakal ýaşullarymyzyň hemde ilçilerimizin, ildeşlerimizin gatnaşmagynda okulan bayram namazından hem de okulan ayet kelamlardan hasıl olan tavaplary bahşeyledik. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, onun al ashabının ruhuna, ilimiz yurdumuz üçün şirin can pida eden şehitlerin, erlerin, pirlerin, ulemaların ruhuna, Göktepe galasında şehit olanların ruhuna, her bir Türkmen ocağının müydar olanların ruhuna, Sultan'da kahraman Hazar Kadağımızın kıblası iltiyle yaşulymyz Berdi Muhammed oğul Melik Kulağımızın hem de kahraman Hazar Kadağımızın käbesi özünün manil ömrüni zetil terbiyesine bahşeden Orad Murat gıydı oğlavad enemizin ruhuna bahşeyledik. Allah'ım goýlan yeten yerlerini ýagty, zahilerin cennet, ruhları sadeylap, imanı hemra eyle. Ey Allah'ım, Türkmen halkının milli lideri, kahraman Hazar Kadağımızın hem de arka dağıl kahraman Hazret Erdarımızın sayesinde bugün yurdumuzun ähli meçitlerinde ähli halkımız cem olup agzybirlikde okan Kurban bayram namazlaryny hem de mukaddes Kurban günlerinde berjek kurbanlyk sadakalaryny Allah'ın fazly kerem bilen kabul eyle. Yurdumuz asuda, illerimiz aman, yıllarımız bereketli, taşaklarımız ırzgal döwletli eyle. Ve kur Rabbi enzilni munzilem mübarek ente hayrul munzilin. Amin ya rabbel alamin. Allah. Bayram namazı tamamlanandan sonra Hazar Kadağımız bir yere yığınanlara yüzlenip, edilen doğa dileklerin kabul bolmagyny büyük bir bardan dile etdi. Hormatly adamlar, iyi vatandaşlar, yurdumuzun asudalygy, awadançylygy, her bir raýatyny baktar, durmuşda ýaşamak üçin edilen hem doğa dileler kabul boldy. Kurban bayramymyz kutly bolsun, sag bolun, saglyk bolsun.